Hirat'ın şehir hakimliğinin aytmağına göre bu vilayetın Hirat minarlarının yolu 20 yıldan son gidim ve gelimler üçün açılıptır. Bu yol Hirat minarlarının 4 sanına ziyan yetmezligi deliller bilen yapılıptı. Şu vakt deregine yine bir yol kuruluptı. Bu şehir hakimliğinin sözüne layıkta katnavun köpelmegi, yük maşinlerin köpelmek sebepli bu yol açılmağa mecbur bolupdurlar. Hirat şäheriniň häkimliginiň şäher hyzmatları we şäherdarlyk strukturynyň başlygy Ahmet Irşad Sapi şöyle dedi. که ما مد نظر گرفتیم از دروازه ملک مستقیم امرای امی سرک تانگ مولوی که Biz göz öňüne tutan yolumuz Derwaza Mülk Şayoli, Tang Mavlavi Şayoli bilen biriktiriyor. Bu çemeleşme şäheriň tarapygyny kän azaldylar we hemde we iş tarapyk müdirligi tarapyndan yola goýulyp Hirat welaýatynyň tasdiklama bilen degişli urganlary sazlaşygy arkaly amala aşyrylypdyr. Bu yol hakimlik tarapyndan ispalt etilip we onun iki tarapyna ketara oturulýar. Bu çemeleşmeden maksat minarları gorap saklamaktan ibaratdır. Amma tarihi yadgarlıkların kabir bilermelleri bu yolun açılmağı bilen ağır yük maşinlerin ondan geçmegi zererli bu tarihi minarlara ziyan yetirer deyip belliyorlar. Olar minarların könenenligi bu yolun qaytadan yapılsa qoğu boljaktığını naqtiyorlar. Mundan öň minarların arasından yük maşinlerin geçmekligi sebepli iki tane minarın yıkılmağına sebep bolupdy. Şondan soň o yerden yük maşinler we gatnaw ýoluny yapypdylar. Zölmey Sapi tarihi yadgarlıklarının bilermeni şöyle dedi. گانه امید روزنی ما در افغانستان در هرات خصوصا این بوده که Bizim birinci umidimiz hasam Hirat'ta. Eger de UNESCO Hirat'ta bütün dünya miraslarının sanawyna girizmekçi bolan ýagdaýda ilkinji yazga alınjak mekanlar, minaralar we musalla mescit toplamy bolardy. Şu wagtky taze çemeleşme Hirat bütün dünya miraslarının sanawyna girizmek prosesyna agyr zarba urar. Bu hakda taze we başga bir ýoluň saýlanmagyna gözlenmegine umid baglýarys diýär. Minaraların yolu 20 yıl mundan ozal. Hirat musalla toplamının 4 minarasına ziyan yetmezligi maksadi bilen yapılıpdy. Orna yine bir oli yol kurulupdy. Bu minaraların 500 yıllık tarihi bar. Olaryň kuruluşy Türk imperatorlugynyň döwrüne barıp ýetýär. Tarihi yadgarlıkların bilermeleri aytmaklarına göre bu tarihi kaldık 100 yıllıktan dowamında uruş tabii hadisalar sebepli ziyan çekip saklamak ve edik etilmegi katı zerur hesaplıyorlar. T24 televizyonu Abdurrahim Kerimi.